Salam hormatly taliplar, men Talip kanal akademiyasyna hoş gördük we Photoshop apawyny dowam etdiriz. Bu kitapda biz tekstler bilen işlemäni yani ýa-ni tekst ve döretmek we ýazylary Ve şu yerde görüşünü teyarlak, güller şekilini bir tekinci mart günü halkarı denanlı günü deyip yazdık ve Photoshop programmasını ödününe bağlı olan yazıyını koymağını başardık. Gelin şu tapağı teyar tl edin, turot açıp bir Täden şu surat işläýin, onuň üçin faýla berýär we atkryt etdiň. We ýa-ni kolon suraty açalyň. We görşüňiz ýaly, şu ýerde biri olan suratyň özü we şuna gelin tekst girdiň. Tekst girmek üçin şu ýerde menýolar guralyny insertip taýar bar. We taýar barma üçin klaviaturda taýar basýan bolýar. Ýa-ni mesela ödüme täçenjüň tüýlen bir ýere Gelin şu yerde 2. Mart günü dip yazalım. Tekinci mark günü yine de tədən qatlıq dörü dölün, yani çəks qatlığını halkarı din günü. Günü Ve tekstimi tiş verdin ne odun ne mok Yani tekinci mart gün azıq tüşürelim. Halka arada ne anlar gün ne hem tüşürmek gerek. Teyayi turuptan çık gitti. Ve şu yerde görsünü tiyarlak bizde tekstimi emele geldi. Ve biz şunu herkili adaydı da onor bilyar. Bunu onor mu uçun akno penceretine barib hükman turupta abzat açık olmalı ne meni adayim açıp dur. Ve simbol minyutu açık olmalı. Yani simbol minyutuna baramata bir islendik yağdaydı. Çekstin ulaldik kichildetim filan olsa onna şu yerdak birinci bölümüne var ya ve çekst ulaldik hem kichildip bilyarid. Ve tekinci mart günnum ağzı kichildelin. Tekinci mart katlanın üstünü bariyar. Şu son bir çeksti ulaldik ya da olmasa da kichildip bilyarid. Ve kichildem son son onu öy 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 ören köp funksiýasyny ýerine ýetirýän simwollar bar, ýa-ni mysal üçin halkary dinanlar gunyň gatlaryny saýlap, we şu ýerde görüşiň ýa-lak taqarp bu taqarp ýa-ni ýazgyny galyn goýy görkezýär, görüşiň ýa-lak şoň üçin taqarp bu gapdal taqarp bolsa tekstimizi gaýra görkezýär bu taqarp bolsa tekstimizi ýazgylary Yemme kiç harf ýa da bolmasa ul harf de goýar. Biziň ýagdaýymyzda az kiçel deliň, mart günü hem kiçeltmek gerek. Şular ýalyp yag, ýagdaýda goýulyň, az ul ul deliň. Ve halkara denanlar günü ýagdaýyň hem ul ul deliň. Baş görnüklü bolar ýalyk. Ve görşüňiz ýalyk biz şu ýerde Simvallar minyusunna, yani tahar, ulu harp, be kiçhattı evroppolar. Ve şu yerde yine de bölümler var yani sağdan çıtmıp ya da ortada eğer size üçün çılmak bolsa, sonra realla geniş görünüşte minyolar kembadır. Ve eğer de yazının arasından hat atacakmız tellan olursa, şu quralı qullanıv, yani görünüşte alıp, yazının arasından akı, harflerin arasını açıya 0 derecede koyulun. Bir de ön duruşu gerek ve Eger de biz yazynyň görnüşini ütgödötmüs, elýany bolsa, ýani şrift, ýa-da font diýip adlandyrylýar, bu şeýer girip biz islendik şrifti goýup biler. Ýani Microsoft kompaniýanyň öz şriftleri ýa-da her hili özüňiz internet torundan şriftler alıp öz halyň şriftlerini goýup bilersiňiz. Edilmen taqwamy şriftini saýlap aldym, şu meniň üçin has ýakymlydy. oğudan muka diyen. Ve onun daşarı şu menüde biz eğer de isleyen olsak çekslerin beyklini tarla bilir. Yani sürü ya da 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 ya bil, ya nolla koyalım. Ve görüşünüz yalak. Çekslere yüze koymak gerek. Ve simvalların kümeyi ulen bir tekstleri her türlü yağdayda getirip koyup bilir. Abzat bölümüne bark görsek bu abzat bölümünde bir edil Word programatına kiyarlık hatların arasını tüşürüp ya da köp yağılan arasını arasındaki intervalları ayırıp biliriz. Ve tekstler orta yağdaya ya olmasa kapital yağdaya sağlayacak olsak şu bölümde ulanıp biliriz. Photoshop programmanın uyudunnaki bolon yadigin çıkarmak üçün Çekste var ya, bir çekste baramızdan son ilki bilen yöne yankı çekste taylamak gerek ve çekste taylamızdan son bir şöyle yazayım yazıp şöyle çekste minyusuna barıp stavit, larem, yani şu yazayım koyu biz de uzayım bir daşar yurt diline ve şöyle görüşünüz yarlak herkilek çekste var ve şu çekste bit adalcik adal dalayım gerekli olun yağdaydım ve özümüz yankı yalak yalığını dörödük görülüyor. Adacık kiçildeliğin. Gerek gel seksten bir ve şu seksten adacık kiçildeliğin. Ve kiçildip bir gerekli yerimize koyup biler. Bir gutluğu sözleri misal için. Ve şunu kullanışı tapamızı tamamlayas ve minik saatlerde görüşeyecek. Hoşçakalın.